elip kaddyň dal bolar. Adam ogly bu dünýäde gezersen, bir gün seniň elip kaddyň dal bolar. Gapyl bolma, dogry ýoldan azar sen, bilbil kibi sayran tiliň lal bolar. Ahir zaman olsa fitneler tursa, zalimler yamanlyk mezlisin gursa, paşşalar reşwet dip demursa, fakirlere gün nifaga hal bolar. Ýagşy yaman azat kılar baýlara. Fakiru binawa galar waýlara, her ýigit kim garip düşse zaýlara hasret çeker, her bir mahsal bolar. Her kimde şeriat ýolun bilmese, alimlarynyň sözün göze almasa, 40 ýaşynda kişi toba kılmasa, anyň işi hile mekir alulur. Her ýigit kim garip düşse watandan, habar sorar her bir ýolun ötenden, tel murban hazat tiler yetenden hazada bitmese, kıluk hal bolar. Geley dostum, çekme gaýgy gamy sen. Aktyrmagıl gözlerinden nemisen. Bu dünýäde ganimet bildiğimi sen gaýgy çekse, ýigit kişi sal bolar. Magtym boly. Nekihatlar düzersen, halaýykyň ýürek bagyryny edersen, leken özüň dogry ýoldan azarsen, ölsem bolan bugün pir zallar.